Hazar deňiziniň ýakasyna ýerleşen Balkan welaýatyna gämiçi ustalar, iri balıkçylyk kärhanasynyň işgärleri we transport işgärleriniň ençemesi özleriniň aýlyk zähmet haklarynyň 4-5 ay bäri gijikdirilýändigini aýdýarlar. Adantyk radiosynyň habarçylary Günübatar täwitde gämi guruluşy we awatlaýyş zawodyny, Hazar balyk kärhanasyny we Türkmenbaş şäheriniň Ulug parkyna işgärleriň aýlyklarynyň bir näçe ay bäri gijikdirilýändigini habar berýärler. 150-den gowrak işgäri bolan gämiçilik kärhanasynyň işçileri öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirenliklerine garamazdan 5 ay çemesi wagt we zähmet haklarynyň tölenilmeýändigini aýdýarlar. Döwlet gämiçi usullara hujuluk hasaplysygyny meňdes usulda töleýär. Ýagny ýerine ýetirilen işlere laýyklykda hasaplasy geçirilýär. Meselem, bir tonna polat işlenilse, kärhananyň hasabyna takminan 20.000 manat müçberinde tölenilýär. Ýöneki işçilerin iş tagydyna 5 manat 50 tenge müçberinde hak tölenýär. Kärhana öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirdi. Meýilnamalary berja edildi. Muňa garamazdan 5 ay bäri zähmet haklary tölenilmeýär. Diýip Balkan gämi guruluşy we awatlaýyş zawodynyň Kevşir bölüminiň bir hünärmeni aýdýar. Emele gelen bu ýagdaý kompaniýada ondan gowrak işçiniň işden aýrylmagyna getiripdir. Hünärmeniň sözlerine görä zawodyň gämiçileri we ofis işgärleri, bugalterler ýagny gatnaşçylar zähmet haklaryny wagtly kabul edýärler. Ýöne işçileriň aýlyklary gijikdirilýär. Gijikmeler gämiçi ustalaryň, ýöneköy işçileriň hem de ýükçüleriň güderan şertlerini kynlaşdyrýar. Sevitde ýerleşen Hazar balyk kärhanasynyň işgärleri hem bir meňdeş ýagdaýlary başdan geçirýärler. Olar özleriniň zähmet haklarynyň 4 ay çemesi wagt bäri tölenilmeýändigini aýdýarlar. Onsuz hem soňky 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna balykçylyk kärhanasynyň bekre balyklaryny ösdürip ýetişdirmäge niýetlenen bölümlerini önümçiligiň depgini ymykly peselipdir. İş orunlary kemeldilipdir. Balykçy hojalygyň işgärleri häzirki wagtda diňe kilka balyklaryny gaplaýjy bölümni önümçiligiň dowam etdirilýändigini aýdýarlar. Ozalky ýyllarda Hazar balyk kärhanasy 500-den gowrak adamy iş bilen üpjün edýän ekeni. Ýöne soňky wagtlarda kärhana özüniň işçi güýjüniň ýarysyndan gowragyny ýitiripdir. Kärhanada häzirki wagtda kilka balyklaryndan başga balyk öndürilmeýär. Hazar balyk wagtyň geçmegi bilen kiçijik önümçilik kärhanasyna öwrülip barýar. Diýip bir balykçy Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenbaş şäheriniň bir transport kärhanasyna hem takminan awgust aýynyň bäri ençeme işgärleriň aýlyk zähmet haklary tölenilmeýär. Ulug parkynyň taksi sürüjileri, mehanik ustalar, awtobus sürüjileri 4 ay bäri aýlyksyz işleýär diýip bir transport işgäri Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Täze ýyl bayramçylygynyň öňe tüýresinä edara kärhanalaryň işgärleri özleriniň zähmet haklarynyň tölenilmegine garaşýarlar. Ozalky ýyllarda Türkmenistana dekabryň aýlyk haklarynyň bayramçylyk münasibetde öňünden tölenen pursatlary bolupdy. Hazaryň kinaryna ýerleşen Balkan gämi guruluşy we awatlaýyş zawody açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti bolup Türkmenbaşynyň halkara deňiz portu bu kärhanadan 80 götürüm paý alýar. Kompaniýa özüniň ýyllyk kuwatynyň 10.000 tonna poludy işläp per ýyl 4-6 sany gämini gurmagy, 20-30 sany gämide awatlaýyş işlerini geçirmäge mümkinçiliginiň bardygyny aýdýar. Türkmen deňiz derýa ýollary agentligi gämi guruluş kärhanasyna gödegçilik edýär. Hazar balyk açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti Hazar deňiziniň kenaryndaky gorowxana zolagyna balyklary suwda ösdürip ýetişdirmek we balyk önümlerini gaýtadan işlemek ýaly önümçilik işleri bilen meşgullanýar. 2018-nji ýylda Balkan balyk döwlet kärhanalary we Türkmen balyk sowda öýü hususlaşdyrylyp Hazar balyk açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine goşuldy. Günübatar täwitdäki edara kärhanalarda işgärleriň zähmet haklarynyň gijikdirilmegi ýurtda ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän wagtyna bolup geçýär. Edara kärhanalarda we guramalarda zähmet haklarynyň wagty-wagtyna tölenilmegi bilen bagly meseleler 18-nji dekabrda Prezident Serdar Berdimuhammedow tarapyndan hem gün tertibine getirildi. Prezident iş maslahatynyň dowamyny täze ýyl münasibetli dawaralaryň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmegi, bayramçylyk günlerine bazarlaryň we dukanlaryň durly azyk haritler bilen bolelyň elýeterli bahadan üpjün edilmegi, aýlyk zähmet haklarynyň öz wagtyna tölenilmegi babatda welaýetlaryň häkimlerine degişli tawşyryklary berdi diýip Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi ýazýar. Şeýle ähli welaýetlaryň häkimleri prezidente beren hasabatlaryny öz sewitlerine ýerleşen edara kärhanalarda we guramalarda işgärleriň aýlyk zähmet haklaryny tölemek ugruna zerur işleriň geçirilýändigini aýtdylar. Adatlyk radiosu aýlyklaryň gijikdirilmegi boýunça gämi guruluşy we awatlaýyş zawodynyň, Hazar balyk kärhanasynyň hem de Türkmenbaşynyň transport resmiýetlerinden tesbir alyp bilmedi.